Samba we Sevuş sambası boýunça Indoneziýada geçirilen dünýä çempionatyna türkmen türgenleri ýeňişlerini bayram etdiler. Awraýla bayraq oruna geçirilen dünýä bäsişigine türkmen türgenleri jemi 8 medal kazanmak başardylar. Olaryň 2 altyn, 3 kümüş, 3 bolsa birinji medallardyr. Has takygy bu bäsişikde 71 kilogram agram derejesine çykyş eden Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talibi Aslam Hemraýew birinji orna we altyn medala munasip boldy. Mundan başga da paýtatymyzdaky 69-109-njy harby bölüminiň eskeri Alihan Aýdagdyýew 58 kilogram agramda birinji orny we altyn medali eýledi. Şeýlede Awraýla bayraq oruna geçirilen ýarışda Türkmenistan Sewoş Moto Milli Federasiýasynyň türgenleri hemde Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talibi Resul Jebraýelow 64, Iqbal Saparow 50, Meripberdi Begiýew 88 kilogram agramlarda ikinji orny we kümüş medallary eýleme başardylar. Şeýlede halkara ýarışynda Türkmenistanyň Sewoş Moto Milli Federasiýasynyň türgeni İlşad Döwranow 58, Aşgabat şäheriniň 105-nji orta mektebiniň okuwçysy Ana Muhammedow 64 hemde Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talibi Mehriban Perwanowa 59 kilogram agramlarda 3-nji orna we 1-nji medallara munasip bolmak başardylar. Dünýä çempionatyna türkmen türgenleriniň gazanan üstünligi ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň saýasyna hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň parasatly başlanmagyna sportyň hemde köpçülikle beden terbiýanyň halkara derejesinde bilentlikleri göterilýän onuň nowata qysutnamasy boldy.